Toýlar gutly bolsun Ybraýymjan. Häsiýetiň ýalak owadan durmuşyň bolsun jigimjan. Hawa. Bize bir köçe geçen ýalak geldik jigimjan üçin. Hawa daş diýmedik. Toýlar gutly bolsun ähli Gyzylarbat ilimiň gapysynda-da şular ýalak toýlar ullan tutulyp dursun. Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarly ýurdumyzda Ähli musulman ilimiň gapysynda toý sowmak nesip etsin. Goý olaryňam jany sag bolsun. Ýörende üç bolup bir aýdym aýdyp bereliň. Janyň sag bolsun. Sesiň belentden ýaňlansyn Serdar jan. Elmydama toýly günler ýar bolsun. Ýörende. Ýör bolmasa.